Assalamu alaikum aziz ildeşler. Assalamu alaikum yaşlılar. Salam kemine. Oğlu çarına salam. Halmurat salam kemine. İyileşler. Selamun aleyküm. Buyur kemine. O sapara o hal muradadan da öyle çağırıyordan da alalı salamlarını son. Esselamu aleyküm hormatly vatandaşlar. Oğlu mikrofonu yapıp. Oğlu mikrofonu yap. Oğlu. Esselamu aleyküm hormatly vatandaşlar. Sapara öyle çağırıyorna keminin emmeni de selam olsun. Salam vatandaşlar, salam yaşlılar, yaşlılar. O Salam oğlu. dünkü çıkışını köp ildeşlerimiz hem gördü. O siz hem hatta içinizde taze görenlerimiz vardı. Indi utayda bir soru çıkıyordu aslında cevabı. Hem bekim bilýän kendi yani odan depek kime hizmet edýär? Biz devlet yok Türkmenistan'da. Türkmenistan diyen devleti yok. Zaten iň azından hiç bir devleti yok deyip aydyp gelýänimizin suutnamasıdır. Bunun bilen bilelikde bir näçe nemeler bilelikde çözülýär. Anyk bolmayan üstü yapık ýagdaýlar ortağa çykýar we çözülýär. Ine odan depe barada şu wagta çelle köp nemeler var ine amaly odan depäni erwet görkezjek bolýarlar, ýöne görkezip bilen oklar. Soň şo sebäplen odan depe gowy gürrüň berişleri ýalyk erwetde ýalyk galypda. Bunam kimler arkaly etdiler? Bunam ýanky ine jurnalist diýdiler ýene şoňa meňzeş. Birgiden aparatlar var. Daşary ýurtdaky ýa-da şu sistemanyň daşyndaky hyzmat edýän aparat diýeli ýanky diktatura diýip aýdýanymyz ýa-da ýanky kleptokratiýa o sistemasy ýa-da has başgaça dil bilen aýtsak Putiniň düzgünine o hyzmat edýän o aparaty goraýan daşky aparatlar var. Olam ine jurnalist diýip Sistema podдержки değil yani. Kemine orçça sistema podдержки diye Türkmençe näme bolýan bilem. O gollu nemesi bolýar. Ola çağırıba gitti. O ekranımız bozuldu. Hazır gelir. Ine şonuň ýalyk bir soralar çykýar we biz bugün şol temanyň üstünde azjam köprek diýeli. Emmejesi bolmasa da üstüne gideli. Ve şonuň bilen bilelikde ýanky owadan depe kime hyzmat edýär? Owadan depäni kimler nädip gizleýär? Diýilen o soralara jogap bersek gowy bolar. Bu arada sizin haýsyňyz birinji söz almak islersiňiz. Ben demede o Halmurada ruhsat berdi. Dursa sapara siz başla. Sağ ol Halmurat. Deme yani Kurban Atavay diye de aydiyanları yani Türkmenistan türme sisteminin bir prosenti ya 2% lidiler yani şonu içinden bilen adamlar demesi tespiti. Onun erkek adamlar erkek neme türmeler değil ayarlan ýagdaýym gaterwet diýdi. Edir şunu alak diýdi. Indi bärde ýeke Türkmenistanyň içi bilenem däller. Ýa-da gurrun berýänler Kurban İran raýaty. O ýene de biz ýetdeki sanak nemeden Pakadanyalykda olaň memleketin ýazgysy var, ýuwaş nemeder olar 40-50 ýetýär-de ýa-da bunda 3-4 sanak ýazgy edip otur. Onuň gitdigiçe de köpelýär nemeleri. O bu Türkmenistanyň diňe içki siýasat däl, Türkmenistanyň daşky siýasaty.
öz boluşly. Dünya Türkmenlörüň birleşigi diýip bir birleşik barmydy halmyrada? Näsen bilýär. O humanitar birleşmesi var Türkmen. Dünya Türkmenlerin humanitar. Şu Qurbanlaryň İranly Türkmenlerimiň, entak Owanly Türkmenlerimiň bar. Olaňam nemetinden bakym ýazgalar. Türkiýan nemelerim bar. Dünya Türkmenlörüň humanitar birleşiginiň tiýadatynyň şu arka ýüzi. Bunu edýän adamlar Türkmeniň eli bilen edilýär-de. Serhet gullugy var, KGB'si var, milisiýasy var, prokuraturasy var. Şol adamlar ya bitawat bolmaly, ya da gaty bitawat bolmaly. Ne tarihlerinden habarlar var, ne medeniyetlerinden habarlar var. Şu granitler var da, Türkmen ve İran arasında granit. Oğuzistan ve Türkmenistan arasında serhet granitler. Kim çizipdir, näme üçin çizipdir, näme üçin Türkmenlöň ýarty aňyrda galypdyr, ýarty bärde galypdyr. Bu ýanky her türlük neme bilen öldürüşdürüp atyşyp nemet bölne şuň bir ýigdimiz bilen bir sagat gepleşip geçirdik de. Ýaşy joglan şu yemedenlerini bunun atwalypdyrlar da. Şu at 22 ýaşynda kende. Wahabi diýip neme diýerler-de. Oň ýanynda da iki tane ahun var eken. Ol ikisine öldürtdürler. Bunun atwalypdyrlar. Bularym ýöne bir o adamlary ýanky yanıp duran Wahabis bolan ýakjak ýere ne gepleşini görkezmede görürsüňiz. 10 ýyl oturupdyr, 5 ýylyna owda nepede oturupdyr da kritede. Özüm maýyp şu adam maýyp hem tüberkuloz hem ayagyň üstüne durup bilen okda. Yeni bir adam ayagyny yemetdirler, oň ayagyny kesipdirler. Oňum ýanyna akyny öldürtdirler. Yani cinayet bolup biler, bolun ýöre türmäň içini seredýärse, oň içinde entek şo türmelen Türkmen türmesiniň içinde gowy teredilýäni daşary ýurtlymışynda İranly ya başka nemeli bolsa. Ol Türkmenlere diye o edilen zulümler diğer aydar yağlak değerliyorlar. Yani amonu biz cellat deyip arkayına diye de biz cellat sizi öldürmeli geldik. Ayaklarının, kanlarının, atlarının yani şu demede yuvayalar diye de. Şu povur oğlan var. Şu en bedata şayetliği diye kendi demeleri var eken. Kurrum oraya da onu yönü daşından dinler yalak derler. Ödüm münglep adam ölüyor diye ödüm ağaçlıktan ölüyor. Ağaç haram öldürüyorlar diye. O köpüsünün cesedinden beri noklar diye. Yönü şu da atları kurunan Türkmenler var da. Muhammed Nazarov diye. Otudov, Bekmurat Otudov. Yollu Gurbanov. Akmurat Recep. Şolun ölüşlerini aylap kıyırışlarını ağaçlıktan beyle de bir adalet boğum deyip kuluğumu da yapıp yatıyorduk diye de. Biz olur göremiz ok nemedemiz ok oluyor. Ne yollu Gurban'ın neme diye de. Yani Nazarov'un ölüşünü sizden beştensiniz. Böyle onu ayttılar da.
Şol adamlar şu oğudan nepeni kurunan adamlar. Şu Türkmenistan'ın yankı 25 noyabrında şolar yatadılar. Ne 30 şoň rejissör. Men ne opozisyoner ya şu nalap neme olmama, imigrant olmaga etatik demeler ne şolun senaryolar bilen de. Hal Murat sen opozisyoner olma ya da beyleklerinin hem Abdülkulüf olmasına da şolun senaryosu bilen bol edilen dağıtlar değil mi? Ödlerinin sonu şurnalak. O da kıyınç. Volün yönü. Bu ne hem şunu ediliyedi piş bu tüdlük sonra orta oyunu burada. Yönü çok içinde şu da atları kullanıp diyorun. Rejime hizmet edip diyorun. Prokurorlar. Şunun hem meceden bu da adı biliyor. Köpüsünün ne gen var. Ne bulur vakabiyeti basıp görülür. Özüm yani hiç demesiz, sividaniyesiz onun iyidinden dağıt getirmesiz İmber tutulayan şu 20 noyabrda akılar bilen şu vakabiyetlermişsin da. O yönü türben içinde domuz saklayalar diye de. Onun her ministrin, prokurorun, ministrin ornatarlarının yine de türme nemesi var. Merkezi problemiyesi. Şon işgallerinin hersinin tanrı domuzları var diye de. Yani türmede nemet bölünür bak ya. Onun hersine gerek vardı öldürüp arasalap bir yerdir ya şotayda bağlar onu gelip çiğişlik pişirip taunurları var diye taunurunu yakıp diye şey keyip çekip bölür. Ne oğlum hem becanın ağıtlarını sen de eşlersiniz. Olara dinçi var. Bunların yani doğru Müslüman olmalılar. Koyun saklayan okur diye, domuz saklayarlar diye. Samagonda avut kurup dururlar, arak yatıyorlar diye. Türmen içinde yatıyorlar. Türmen içi neşe satılayan, İslendik adın satılayan mağadini vurup dururlar. Ulu Bağdar, yani neşe tövdesinin en ulu Bağdar'ı türmeler. O taşından neşe tatlıya, neşe çekkiye deyip adam tutup getiriyorlar, bu adamın içine saklıyorlar. Yani düşünce inni şu tayı şunun alak bolmasa yani türme dinite öğürüp bile nokta. Şunu dinite öğürmek için hem ekşiğine bir şu taydan ilk bir pay bolor yalak bunu şu yağdaya getirdiler de. Bu hem mecenin ağırtına pul yatıyor diye de. Hova alacağım oradan pul vermeli de. Ama on gelende sen urulmayacak oradan pul vermeli diye. Günlü gelve diyorlar diye. Günlü. Bu ne haylek duyduğun? Şu içinde oturan içinde ölen adamlar var da. O kâbirlerin atlarını Türkmenistan biliyor da. O Tağanur Halif'in tarihçi. Ödüm şol yani miliselen şotayda prokurorluğun toğdan pratedinle morlası hocası şon elinden diplomalan adamlar. Ya şil dav kafedra oldu ya şil rektör oldu. Prorektör oldu. Şolon yani türme sistemine, hukuk sistemine işleyen şu adamlar hem mecedini terediğin bir kaptalına mindirip şol adamın terediğin bir kaptalına emesen millet için eden dadı müesse kendir. Bu adalet
Näyle adalet oluyor? Bunu hiç bir nemeti, kelleti işleyen, yani nemediyen bir milletin içinde çıkmam mı? Kuleye urup örgülün mavi edittirler de. Soğum ağaçtan öldürüyorlar. Yani 7. blok diye de bu taydaki adamlar aydarı yalak derler bu nemesi. Dine tepkilerini isteyet diye de. Ödüm ağaç çörüklük duyuyorlar diye. Yani bunu dinlerseniz hepte de birden ikiden koyup başlar. Bu toprağa adamın adı tutulayanlar neticede payış. Olur yani köpüsünün adını bilenlerden familyalarını bilen olur da. Evet, familya tutup görülen olur buraya oturun adamlar. Sizin işleyentiniz, biliyentiniz, kavirin, hoğusarınız, karnaşınız yatandır, nemedendir. Bu cenayetin üstünü hükmen il oluşmalısınız. Onun demede o odun nepede böyle kriti yemelerim var da. Başka bloklarım var. Onun Südaniye getirip yemedilenlerim oluyor anaken. Kutay da aklı. Şu Südaniye baran kıyı gelinleri, ecestir gelinler. O şolor diye zorluyorlar diye de. Sallat kurun oraya da bakıyor. Gözümde onu diye. Gözüm bir yemeden oklarım diye. Şu yazgıları etmeye de nemediyet bir şeyle bir ağır zatlardan bu zatlar. Ne imtihanların biten yeri. Yani şu Türkmenistan değil yani. Bu ne devlet ne hükümet o hem meclis var ne de millet bir iş adam derler. Şuraya alakladı yani seyredip bilmedik tren volt bilen milleti millet değiller. O vatandaşın değiller. Olur yani yaşayıcı yani Türkmenistan teritoriyasında yaşayan adamlar değiller. Köpüdüm şunu alıp. Korkken, eğdiyen, beydiyen diye birbirlerinin bu atları kabul edip olunuk. Korkken ama oradan ölümden halat edip bilen o. Yaşama ondan bu okuluş. Şuraya alak ne edip yaşanlar. Katı ağır neme tema, şu temanı bilmedim. Türkmen net birleşip bilecek. Net bu nimetini açıp bilecek. Yönü şu nemeni daşında görüyorsa biz. Şu karşı bolon oluyanlar şu atlar gideme için edilenler görüntü bu da. Yani ortalar snosunu değil de yani çıdap olacak yağda değil demeye getirip veriyorlar da. Şu servisi veriyorlar. O düşman olan oluyorlar demek bolun yönü. Çala düşman yani çala karşı diyeniyorlar. Oraya atlatılan kolonu diyetten okur. Bolmasa ne şuları İranlı olunlar ne köpüsünden demedin. O İranlılar kaygırışıp ölür. O kimin üstüne gıyırıyorlar, bizim üstüne gıyırıyorlar. Şu tayda şuları yalaklatma deyip. Şunu esmendiriyor diyeyim. Onun ediyen hareketini seyredin. Verdi soru katıken
illeşler bilmedim. Bunu yöne iyi olup, gün olup ilkulağa bu tuğun yüzüne çıkarmalı. Düğüne çenli gitmeli. Şu taylarda kimin yeli nemeti geçen olsa onun hem beceri yüze çıkmalıdır. Biraz çekmelidir. Ve abi bu giden bir pudok, yani türme pudoğu, yani hukuk, yani korkutma pud nemeti. Giden business pudoğu. Milyonu oluyor adam çörüğü yiyene kendine sonradan hatapladı. Milyondan imkan oluyor da. Yine hukuk koruyucu organlar bilen yani KGB'nin eyleklerini birleştiren 200 bin adam oluyor da. 200 bin ne ortalama 4,5'dan 5'ten çağat var deyip hata etsen. Yani 1 milyonun. Onun gudotu var, kaynı var, kardeş var, nemesi var deysen bir yarım kim olur ki diye. Şöyle çörüğü yer, böyle görüye biliyor. Şolong köpüsünün çağatı taşını okaplıyor. Ya o tuğduğun ayarlı oluyor. Amerika'da oluyor. Eşkentin. Ya beyleklen kim şunlarla. Buyur toparım. Köpüsünün yankı kökünü şu taydan finansın emniyeti şu taydan ediyordu. Ödem pullarını taşında saklayanlarla şu tayda kazanıyorlar. Yani Türk beni şeydi. O tayda pul saklap bulmayandan biliyorlar. Taşına çıkarıyorlar. Yaşaşıpıyorlar. Yani koşuşma nimet görünüğün bir tahtı veya şudur. Başka da değildir. Kork gel, onun beydiyat, eydiyat, o hikaye. Biz onu dine, yani ki hukuk koruyan, yani hukuk bağ orada, hukuk değilen da düğünlerim yok. Şonu değişli adamlar, yani türme, şu sistema değişli adamlar milyonların köprülerini biliyorlar. Yani başka, yani kadın, nevtin, yani önümçülüğün mutluğunu yapışıp yatanlarım vardı. Olurum bir neme. Yani oldu ne Türk benim yartından köprülerim. Kur'an devletlerim şol, hükümetlerim şol. O her türlü bu nemeleri vardır, yani perdeleri. O açık kapılardan başlayıp o altına atıra kendi o dünya Türkmenleri yani humanitar birleşki o humanitar demek kumanlı demek sözün demetinden gidiyordu. O ne kumanlı tam ne şuraya alak. O insani demek oluyor Türkmençe'de. İnsani yardım. Halmurad ağa söz vereli Sapar ağa. Buyur. Sizi köpeğe adatmalı. Yani Odan depe o kime hizmet ediyor? Halmurad ağa. Saparağa geçti de başını bıraktılarım. Hakikaten Türkmenistan'ın bir penitenciar sistemasi, yani türme sistemasi, o terbiye vermek için, ya adamı düzeltmek için değil, yürüyte adamları yok etmek için kurulan hazırki zaman konsentrasyon lager diye bahsetmeli. Bunu faşistik Germanya'da konsentrasyon lagerler vardı. Adamları daşır devletlerden getirip şu taydan ondan olan yakıp maslarını çıkarıyorlar. Biz de hazırki zaman manasını Türkmenistan'ı, Türkmenlerin karşısına, yerli halkın karşısına yine şu önkü bar türme sistemasını konsentrasyon lageri vurdular. Onun az görüp täze koşması, yine yok demede oğudan nepediyen türme anlaştı. Onun aftari, açırça esası şu gözölçülük edici ya da şu içinde cezanı yola koyucular, yansa para aydıp geçti. Akmanat Recep, Beymırat Kotudu, yankı bir KGB şudur başlığı Muhammed Nazarov. Şunun yola koyuyor sistemi hakikaten. O tak yol varsın hinine girilen, kovağa girilen yani giriyen iz var da çıkan iz yok. O zatları adamı taydan çıkarmak için kurulan. Bir de şol dövür gelen, türme kurulan dövür gelen haberlere göre o kamera değil yani bir kapas, o bir kamera da
O nähil beýle bolup bilýär. Ol beýikligi 1 metr 50 ýetenek patology. 1 metr 30 bilen 1 metr 40 aralygy. O 1 metr 50 uzunlygy nädip onuň içine adam oturmak. Ne gözenek bar o taýda, ne dem bar, ne düýt bar. Ayaklarynyň aşagyna kanalizasiýon suw akyp geçýär diýär. Ýani şol tualetlerde ullanan suw şolaň ýani şol 7-nji korpusyň şol siýasalan saklanýan ýekede kameralaryň içinden şol çukurdan şol açyk çukurdan geçip dur diýär. Şol nejasatlary. Ene şeýdip adamlary adam sypatyndan çıkarýarlar. Ondan soň adam ondan o taýda ölmezmi, akyldan adaşmazmy? Gece bunu ayağı üstüne dik durmaly bolsa, ondan soň ýanky bu gözüne projektor tutýarlar, ýatmadlyk üçin. Emma üstüne de fizik urgulap adamy derrek sanyny çykarýar. Ol adra geçse, ol 3-4 aýdan soň ol adam ýa bir ösümlik ýary näme edip näme goýup görünýär de düşünmeýärdi. Nähil adam bolaýdy, tapawdy ýok. Ine şoň üçin şu sistemany gurnap, olar adam o taýda terbiýe bermek ýa jeda bermek üçin bu türmeleri kullanýar, şu taýda adamlar ýok etmek üçin gurnulan türme. Esasen hem şol owadan depe bilen ýa-ni Abduşukur türmesi. Abduşukur türmesi ozar SSR döwründe ýönkü Merkezi Aziýa döwletlerine ýa-ni Kyrgyzstan, Täjikistan, Özbegistan, Gazakistan, Türkmenistan kim agyr jeda eden bolsa, atu jedasy şolar ýa-ni agyr jeda edenler getirip şu taýda saklaýar. Orsiýet tarapynky başga ýerde, Ýewropa tarapyndaky Belarusiýa, Ukraina olar başga ýerde, emma şol Orta Aziýanyň iň esasy türmesi bizde şol Abduşukur'daki. Inni şu zatlar 92-nji ýyldan soň SSR ýykylandan soň ýola goýulyp başlandy. Niyaz Batçyrçyw topary bilen ýöne olaň ýeňsesinde duran başlady görkezme berjiler bardy. Şu halky ýok etmek üçin ýer ýüzünde. Sebäp şu pikir edýän şol döwür 92-nji ýylda SSR ýykylandy, şolar ýaly karar kabul edilen bolmaly. Şu toprağyň üstünden türkmen atly milleti ýok etmeli. Asla ýaşaýjy gerek gel şu taýda. Yer astynaky baýlyklar yer üstüne çykarmak üçin daşary ýurtly firmalar ýeterlik öz işgärleri bilen gelýär. O çykarýarlar, öz paýlaryny alýarlar, türkmeniň öňüne oklaýarlar ýa türkmeniň şol hökümet karanhorlar ýa janaýatlar toparyň öňüne belli bir meşhurlaky puly oklaýarlar, galyny çykaryp alyp gitdi. O taýda halk gerek gel şu. Onun üçin halkyny ämetmeli, ýok etmeli, gyrıp geçmeli. Olaňam o diýişýär bolmady sebäp başdan ýok etmek üçin ýa-ni hiç kim garşysyna çykmady niýet bilen, gara niýet bilen triýegi geraýyny ýurdun içine resmi giýrizdi. Zatda men 3 gram 5 gram triýek bilen adamy ýörüýte çykyş etdi. Ine şeýdi bir milletini jullan çykardylar, eşikden çykardylar, sanyny çykardylar. Soňra bir görse ýene de millet gyrlana adamşa döwür gaçyp başlady. Watandaşlar özüňiz bilýänsiň köpüňiz şu şäherlerde ýaşaýan ýylar, mesela maşgaladan halat etjek bol, oraça tutunup kimse gidip dağda çeşmelen güzerlen boyunna ýaşady, käsi gidip gumu göçdiler, o guýlan töwereginde ýaşap. Şu öz çağalaryny şol teriýek ýanky bir geraýyn belasyndan halat etmek üçin. Görse olum bolana soňra şol ine owdan nefes sistemasyny kanslageryny gurdular. O konsentrasiýon lager hakykatdan ine ýurda barsak açyp görkezler, bütün dünýä jemgyýetçiligini ondan şol Türkmenistan nähil rejim bolupdyr, kim şu zatlary göz ýumupdyr, goý görseldir, goý bilseler. Ine esasen şol görürüm erkek kişileriň oturup turmasy bar edi. Ýöne men bilýänim ýa maňa şol döwürden bäri ýazylan hatlar bar, beýlekler bar, janydy baýdalar bar. Esasy şu zenanlaryň horlanýan ýeri bir daşowyň aýarlar türmesi. O taýda edilip kolka sany 500 adamlyk türme ýa 700 adamlyk bolsa kähalatda o taýda 2000-den owragam denen saklanýan. Nirden ene sereden asly türkmen edep näsuruna şol ýaly türkmençilikde hemme zat çözülüp oturan döwletde milletde 2000 san jenaýetkar denan nirden tapýar. Şonu tapýanym, şonu döredýänim, orta çykarýanym, ýene de sistemam göredi. Kimsene şol çağırklamak üçin triýek gatnatdyrýarlar, eýranyň ýa-da owanyň tutulýar gidýär, ene bir topar çağasyn döküp. Beýleklerine Hindistanyň ýa-da Türkiýeden gyzyl gatnatdyrýar, ullanyýarlar, elinden ähli mal mülküni alyp ýene de şotur. Ene şular ýaly adamlar bilen denan türmesinde bolýar. O türmede de olur, bunu ýok.
asla gün yok. Derege yararlısını, derde yararlısını, yüzü gözü açıp duranı, o iyice bunu kullanıyorlar. Hem türmen şınnak sapçılar, hem de şu daşoğun tövrüğündeki yaşayan yani vazifesi moklar. Hem elini pağolu, pağonsuzların yine şu din çalışgülleri, beylek gülleri gelip yine şu türmedeki genelleri kullanıyorlar. Olumam, günü bir olsa iyan tayağı iki. Bana kâr mağlumat geldi bu vardı. O taydanım ansat adamlar deyir çıkana, kâr bir denanın bir sağlığı olup çıkaymasa, o tayda olur ne derman ne beylek kıdatlar. Yönü taparağı doğru bellak geçti. Beylek hem türmelerde de bolşuyalı, şol daha soğudun ayarlar türmesinde de hem de pulavalı. Derman veregen olsa, mesela içki gereken bolsa mesela pulun töresen böyle hem zat bar şu taydı. O. Yine şeydi yanarlarmıdı. Hem ceza veriyor, türme basıyor. Hem de türmede şu elinin son kuşu pulunu kanırıp almak için her metotlar bilen kullanıyorlar. Sonra hani ya cesedin veriyor ya ölüm hali çıkardım ya tuberkuloz bolan. Aydılmayan zat var derdi. Türkmenistan'ın türmelerinde şu 93. 95. 96. yıllar aralığında katken adam öldü. Nämedim şu tuberkuloz keselinden. Sen türmede dören dıkmışık, 5 kamerlı kamerada 5 adam oturmalısında 15-20 adamdan dıktılar. Onun içinde bir şu ince kesel bilen keselledi hem de cüne de yayırdı. Orada derman yok becem. Niyazım kabul etmedi. Hiçbir derman daşından uğratılacak. Yoksa biz uğratmak için bulduk. Yok. Bizde olur real keselem yok. Bizde olur real islegem yok. O hayatda vatan satarların elinden şu kömek almağa deyip berilen cevap şu oldu. Yani katı kan adam tuberkulozdan öldü. Ya ince kesellen öyüne kaydık geldi. Öydakilerden kesel. Şoň üçin hem kazanç çeşmesi, hem kesel çeşmesi, hem ene tragediya Türkmenin ene köküne palta uruyan bir cezalanır sistemi Türkmenistan'ı kuruldu ve şu güne çel şol hareket ediyor. Lellim Urvanoğlu Berdi Muhammed tayyar aşın eyesi niyaz kurup berdi beyni gelip son devam ediyor ya önküden beter üstesine koşuyor. Bolu otayda işlep duran sistemi var ve onu koşulan hiç tadım diyene öz payın beriyalar kalının yani sapara ayşel 2 milyon ilat türmen üstünden ne maşgalasın çağılar nekla ötüyor. Haram kazanç böyle. Yani bolyan dağıtlar şu yağda ondan ne için orada devam etmesen halk sesini çıkarman otursa. Sesini çıkarman otursa diyenme yeni bir delil var. Şu türme meselesi ya türme probleması hiç açın şu ne yurdun içinde ne yurdun dışında ne hukuk koruyucular var ama bilen ne de bir siyasetçiler bile ne opozisyon doğru görünüşte açılıp görkezilen yeri yoktur. O öteli ucundan ene 25. noyarda şular yar bir zatlar gümürtük bolupdur. 5 noday diýerler oturdu. Yani onun arkasında münglerse adamın acı ıkbalı yatıyor, tragediyası yatıyor. O arada hiç kim bilen ağın, bilesem gelen ağ, aydasam gelen ağ, bilyen zatlar. Yine şeydir, yine şuuna geldi. Yani adaletin dikilecek bunu bari ki, sağ olsun şu interview veren adamlar, şayatlık eden adamlar. Yine şeydir, yine bizim halkımızın, yine Türkmenin tragediyasını şolar açıp ayırıp beri otuyorlar. Yine türme sistemasında neyme oluyor? Yani o sistemadan fikir etmeden hiç şu bizden lavatıran yurdun içinde yaşayan grajdarların hiç birisinin kaçıp çıkmağı gitmeyi hiç mümkünçülüğü yok. Bugün komşun kapısını tırkırladı eline tutup sürüp odan nepe akidiler ertirem sen elinden gelir. Olara şu tayda ne diyen ekkerler? Yine amnistiya meselesi var vatandaş. Bunlar ne diye? Bir türmede oturuyor. Biz sen amnistiya salacak diye. Mesela $3,000 ya $5,000 ber diye bir pakı ahir qarınlaşı pul yığınap tapmalı pulu berýärler. Bilem yeterlikde. Inni sen oturan kamerana yerine bir adam getirmek için kim bilen şu Türkmenistany azatlykda işleşen bolsan, goňşuň ya yenem mirim magazin için bilemem. Şoň adyny ver. O näme bilen meşgul bolýan biz onu tutak yerine türme getirmeli. Yerine adam tapmasan sana amnistiya da yok. Yine ondan şu rotasyaya çıktılar da kadr çalışırlar eder rotasya. Bir vaqta gitti beylekli geldi. Yine bunların türmedi. Bir vaqtdan uğra diýerler amnistiya edip beyleki vaqtdan getir yani.
Oňluk teriyek sowdasy bolsun, näme bolsun, köçäň geçmesi ýerinden geçen bolsun, tapaw diýok. Ya balkona açan bolsun, açmalar wagty. Şeýdip adamlary İstenen adam türmeden çıkacak bolsa amnistiýa boýunça ýerine bir hökmen getirmek. Esas pikir edýärmi? Şo sizin adyňyz beriljeğini, berilmejegini şo taýdy. Türmede oturan adam her zada çıkça da atay. Adyňyz berilmeden hiç kim aýdanakly gelben polisiýany ýygnak edýär, näme üçin ýygnalaryňdan bilen. Sen o taýda türmede oturan adam öz ýerini sana satyp oturýar. Bolly. Ine watandaşlar bir şeydip, ine insan formasının ya insan düşüncesinden çıkardı. Hatta hayvanların beytip bir satyanlar ya ullanyan değil. Yine şundan gelip çıkıyor bizim Türkmenlerimizin kümsüklüğüm, ikiyüzlülüğüm, adam satıcılığım bilemek ne hilip atlanırsan hemmecikler gelişmen durana var bizim cemiyetimiz. Yine şu zatlar bolun için yine şular reali yine akla sığmazcak cezalar veriliyor türmelerde. Cephalar, görgüler görkeziliyor. Begüne adımlar. Şu türmede otururlarım 70-80 götürüm. Asla şu türmelere düşmeli adamlar değil aslında. Ya şuları yürüyte görkezme bilen yani cenayetkar toparın görkezmesi bilen yürüyte tutuluyor. Ya da yani ayışım yani türmelerde şu oturan ödüyorunu adam getirmek için yine müzavet atıp getiriliyor. Ya da yenilecek cinayet eden adamı sürap getiriyorlar şurada. Başka kategori yok. Yo ullory nemeden oken Halmurat agany ben şuýda daşa gitmeyken demedip bereyin de. Yine 2009 ýylda sluçy boldy diýip aýdyp berýär da ýani kolun. Neme türmäň içi neşet atylýan yer. Ya iň ulu baadary türmäň içi. Türmäň içinde hemme zat bar. Gara ikra çenli var. İşbile çenli var. Onun bunları tutyalar. Yani sat içinde sat yani. O da neme veriyor. Pakadane veriyor. Ben daşım kavalı. O bir getirip vermeli, orada sivi getirip vermeli ya. Türbeğin başlığı var, takçısı var, nemeti var. Şolar getirip vermedi, beni satıp bilen yok diye. Ben boş adam değil diye, ben daşa gidip rahat getirem o diye. Bana peridaşa geçen yok diye de. O peridaşı geçirenlerine de o tayda bağırlayan vardı. O ödler sattırıyorlar, yöne. Oğuş motorlar, ya bilmedim, bakada oğuşayan nerdirler, paylaşıkta oğuşayan nerdirler, ya da yerine başka bir yeri göz dikenler. Yani şolar yalak olanı, şunun alak, yani tutuşuklar oluyor, içinden ondan ne tuttuk deyip neme diyorlar da. Onun daşından gelen tövde gerçekler var diye de, onları tövde gerçekler değil ya da. Onları tiyata düşünemediler. Türkmenistan'a yani gözünü alıp, ya koltuğunu alıp, ya eşek bilen geçirilen triyek, kayan triyek gidiyor ya da. Bu ne regular konteynerler demetmeden onun böyleleri diyorlar diye. Yani şolardan daşkın eden adamlar tutuyorlar tutanlar. Onun gen yeri şu tayi. Katı doğru sapara hana dün Kurban Ağa'ydı otira görkezmesinde. O marda yankı bir tutsaklar için yürüyütü keselhane vardı. Becerilen balışka değil. Oğlum turmu yonu keselhane turmu. Ana şu tat baranda näme gerek, triyek gerek mi sana, gerayın gerek mi, gıygelim gerek mi, pulun töle hemme zadın sana getirip berýär. Yine biznes. Yoksam genraygan gördüm ben şol bir haber geldi. Yankı şu türme başlıkları bunları 2 ýyldan getirilýän eken. Şu wazipa 2 ýyldan bellenýär. Bir günem artyk mastar sen şu wazipa girmek üçin almak üçin şu wazipan $1 milyon ýertip bermeli. Şu 2 ýylyň dowamynda da sen şonu 2 edip almaly özüne. Soňra bir ýerini boşaltmaly, ýene başa bir. Ondan sonra rotasiya geçip bir türmede 2 ýyl başlyk boldy, soň ýa türme başlygy o türmede ýene 2 ýyl başlyk boldy. Arasynda da çağalary ýa kısa aýtsyn ýa daşar ýolda çykaryp bulary ene köş galyp berýärler, okumy okudýarlar. Ene hemmejigem ene şu sada halkyň ene depesinde şanyp durup gazanylýan haram pullar. Para ne şeýle? Bu arada yine o çağırıyor sonra ala.
şu ýanky nemelere. Bir aýal maşgaly bolup, onda kanunun we demokratiýanyň iň ösen ýurdu diýilýän ýurtda ýaşap durup şu zatlary eşitmek nähili bir duýgu. Mene dünden bäri şokdy. Sözüm tapamak aýtmaga. Bu ýurtlarda, ösen ýurtlarda ýaşap ýörseň, seniň üçin mene özüm türkmen bolamsaň, günnüňe aşy eşitip duran ýanky bolurlyklar, kanunlaryň bozulmasy, onuň şu pagon götürýänler tarapyndan bozulmasy, o zatlaryny men kilenler eşitemsoň, gulagym öwreşip barýada ýöne dünkü eşden zatlam meni uzak gece yaptırmadı. Ana doğrusunu doğru aýdaýyn. Bu ösen ýurtlaryň milleti, öz yerli milleti üçin gaty şok bolar. Olar anarman bilmediler. Ýöne dünkü ýaşlyň Gurban agan aýdan zatlaryny hemmesini özi şaýat görnüşini özi çykyp ekrana çykyp aýdyp berdi. Onam İngiliz diline subtitle bilen gitdi. Ýöne şol gaty uly bir nime diýip aýdyp biljekde görkezme diri galan adamyň agzyndan eşdilip bilinen ýanky alynan habar witness näme bolýar? Şaýat. Şaýat. Şol adam durunca şaýat şu bir hazine şol adam. Daşarurt döwlet daşarurt guramalarının öňünde ýokary sutlaryň öňünde şaýat bol adam. Ýanky ähli zady başyndan geçiren adam. Biziň biz aýdyp beren bolsak, o şeýle bolupmyşyn, ýeýle bolupmyşyn diýilsek, ýanmyşmyş bolýar. Ýöne emma oturan adam öz agzyndan eşitmek absolutny düýp götür başgaça da. Inni meniň diýjek bolýan dadym Türkmeni özi goramasa, Türkmeniň arkasyny tutmasa, şu zatlaryň üstüni açylmasa, biz daşarurtly guramalara da gerekli alekenik. Şu wagta çenni 30 ýyllap, ine men 30 ýyl göz ýetirýänne, 30 ýyllap haýsy daşarurt guramalary, insan hak hukuklary goraýan guramalar öz sözlerini geçirip bildi Türkmenistana. Ne Niyazova, ne Berdimuhamedova. Hiç şeýle, absolutno. Şoň üçin men Türkmen illeşleme ýüzlenýän, siz Türkmenler bolup bir-biriňizden edençeňizden galdyrmasaňyz, bir-biriňizden özüňiz goltugy bermeseňiz, daşarurt guramalary siz üçin barmajygynam galdyrmady. Gördüňizmi? 30 ýyllap hiç adam edilmedi. Hani şolary diri görkezin diýen kampaniýa bardy. Ýewropa, Russiýa bileş, hani şu kampaniýa näme edip bildi? 30 ýylyň içinde Şeyh Muradow dagyny hani diri görkezin diýip. Hani Şeyh Muradow 10 ýylyny o 20 ýylyny artyk ýaşamandyr. Uklatman örüpdirler diye oturucunun üstüne oturduk. Uklatman. Adam 3 gün 4 gün uykusuz bolsa eýem beýnisi çalışman başlaýar, işlemen başlaýar. Onu 10 gün näp şeýdi saklapdyrlar diye. Nesde? O şolar diri görkezin diýen kampaniýa. Ine men şolara da ýüzlenýän ştaýdan. Ine siziň edip bilen işiňiz. Hiç adam edip bilmediňiz. Daşarurt guramalaryna ýüzlenýän. Hiç adam edip bilmediňiz. Ine şoň üçin Türkmen illeşleme ýüzlenýän. Siz Türkmenler özüňiz aýaga galmasaňyz, siziň bir-birden şeýdip istriblenýe gidip dur Türkmen milleti. Ine eradication. Türkmençesi bilemok, istriblenýe näme bolýar? Türkmençesi. Bu gyrmak bolýar da Türkmençe aýdanda, gyrmak. Ýürüte, gurnalan bu schema, ýa sistema ýürüte gurnalypdyr, Türkmen milletini gyrmaly. Nähili gyrmaly? Ýanky sposoblary bar, ýanky edilýän gurulan türmeler bar. Odan näpede soň gurulan. Men Türkmenistanda ýaşaýakam, şu şagallyp bir türme erbet gazaplanýady diýädiler. Şagallyýadylar. Ýöne başgaça ady çäjewde ýerleşýärdi o türme. Ýöne halmara dagym başgaça edip aýtdyň adyny. Şu şagal türmeň adyny. O şagalym bar, şagal buwatyň dembesi goňlary patap edilýär şagal. O şagal kurort ýalak
pul verip çıkýarlar. Owadan nepeden 4-5 bin o pul vermeli onun şagala beýlekleri akdýarlar. Şol metrum owadan nepede oturanlar $4-5 berse şagala geçirýärler. O şolary alak diýerler. İçinde hiç saat drone yerine drone ok diýer. Pul aylandy. Bu giden bir biznes. Yani şerap davatları var. Yani tabağını çıkaryan davatları var. O domudu yatakları var. Şu bizim hem yankı yine bir zat aytıp geçeyim idim de. Ne biz geçen yıl şol tutulan bizim vatandaşlarımız var. Benlilikte oturanların atlarını tutup atlarını tanap geçenlerimiz var. Protest edenlerimiz var. O tutulanların atlarını men berdi. Sana oturmayın diri mi diri de diri sen ma içine dir derlerim vardır biz haberimiz yok. Ama şunu biz ekranda görüp protest ediyaka şolon qarnaşlar çıktı bize. Şolon gayret edip atlarını tutmaň diýenýäli haýyş etdiler de. Indi men şutaýdy şolon postarlaryna ýüzlenmeli. Indi biz şolon atlarını tutmagy goýduk. 2 ýyldan tutamdyk diýerler. Ýöne şolaryň çekýän ejirleri adallymy? Ya şolary sizden oturanyňyz bilen, biziň agdymyzy ýumduranyňyz bilen şolaryň çekýän ejirleri adallymy? Ya şolar türmeden goýberilimi? Ya şolaryň üstünde taýak dökülmesi besedilimi? Gaýtam şu garnaşlary var, postarlary, enetalary. Şolar şol oturan benniýilen üstüne ýene de taýak dökmäne ýol açýarlar. Ýene de ruhsat berýärler, ýene dowam edýärler. Senin ekrana çıkmasın, olmasa helal eder diyenine inanıp, şolon postarlary bize haýyş etýär, gayret edin atlaryny tutmaň diýip. Ine men şu zatlaryň swidetçili, men şu zatlaryň şaýady. Ine gorku Türkmenden barur sen garnaşyň oturdam, sen ogluň bolsun, gyýgyň bolsun, ejeň bolsun, kakaň bolsun, sen hosaryň oturdamy? Sen näme dymjak? Sen dymanyň bilen olar boşadan oga. Ya başyndan typan oklar. Aşaň azar verilmesin. Näme edilmesin? Azar verilmezmi? Güýjüň biz tepesine taýak düşen oken olam. Ine biziň Türkmenden gelen yeri. Ha, diýme urotstvo diýilýär da bu. Başga näme diýjek? Takik urot. O diğeri alak demeden sesini çıkarmadan iş verenliyse şu tane işleşme öğrenilme da. Ne o minister justiça vardı hayıt deyip. O şu yaşulam şu orada şu orguyunu gören o dünyadadır. O. Hani artıkları, çağları işleşme öyle. Adatlık radyatını işlerine var. Ya bularda yani ödlerim towatlı adamlar. Yani daha da düşünen ok diýem bolan ok da. Sowatsızım der. Bu zatlara düşünmeýän adamım der. Yani görüp gidecek şahsi behbitçikleri var. Ne kuzu yaşamalı. O ayrık unutlu demeli. Şoňa ben ataňam ýeneňem kimem bolsa tatyp bilýärler. Ne bu terbiýe? Haram pul anaşıl, haram pul barıp yatan. Sen ejen kakın tutulardanim, sen üstünen giyeceğini izdivat edip türmede otururda senem gidip bir 5 manada özünü sattırıp azatlıkta korrespondent bolup işlermin sen. İşlemersin aşağı insabın olsa. Sen kakın basılıp yatır. Ha? Sen ne edip sen öz Türkmen, öz milletin yere sattı bilyan 5 manat pulu. Ola milletine kere öz kakın sattığın ol yaşar. Ya da ine bizim jurna näme diýär şulukalar diýär halmada. Bular bara daýdyn. Şu wagtda sen näme etdik ha bular? Şular da mine üstüne açıp rasledwaniýa geçip üstüne açmak, şu zatlaryň üstüne açıp derine habar barny
getirip durmalar şular değil mi? Daşları kurumalara. İnsan hak hukukları koruyan kurumalar şular getirmeliler mi? Nemçin bunu saparak etmeli. Nemçin bunu kemin etmeli. Nemçin bunu şu vakti döredilen emik etmeli. Nemi gittir bu ata çenni? Dimeyin isem. 20 yıllap, 30 yıllap. Bor oturda bulara hele gıybatın etti ekrana çıkıp. Yine bir jurnalistliği kalan ettiyen adı. Oturup gıybat etsin hele yani. Ola on üstünden gıybat ediyor, bula mun üstünden gıybat ediyor. Arasında da ol bir tarihten gurun veren oluyor. Abuna çıkına yança. O tarihten gurun veren oluyor. Gökte pagalasından yeyle beyle Atabay, nem Atabay. Atabay'dan gurun veren oluyor. Öyleden beyleden. Arasında da saparıklıyım plan tıstıganip sokuk koyuveriyor. Oğurmuş nememiş. Türkmenistan'ın bar dolarını alıp kaydıptır deyip. 90 yıla dolar var mı? Kaydı samsıktınız onu bilen okşanı. Türkmenistan'da bağır sırımızı açtık oğlu. Bolunda da şunu aytmanıyorduk biz. Yok şu adet seninle ne emedip duruyorlar? Po işleptirler mi? Şuların işi değil mi şun? Ödene men jurnalist ifatları yamazı etmeli kendir de derlemeli kendir o ödene nefede nemeler olup geçen aytmalı keni. Taşırılıkları şunlar değil mi? Dokumentlarını yığınap toplap iyi vermeli. O ne için etsinler yine sonra olmuş zaten. İşleyemezler. Halkın bekliği için derdök yamazlar etmeli kendiler halkın bekliği. Halkın göz yaşında ne edip dözüp bilirler. Özlerini 5 mat şu kadar yal sattırdılar ne. Artık olsun beyle olsun haysi programlar seyretsen. Utonun. Şu 5 matta da ödünüzde götünüzde balık alıp yiyen utonun. Yan çöröklüğünüzden utonun. Ödünüzde şu kadar yal sattırıp şundan çörök yiyen utonun ölün. Ölün ne siz jurnalistler. Utanıştırdılar bir hayaller. Ne amca sizin işiniz başkaları edip görmeli. Şu Kudaya şükür ediyen şu emekin döredilenler. Ne emekin ediyen işi. Ne manır ki pagonlara aydasın böyle. Türkmenistan içinde oturan pagon götürenler var. Bir topar musur olara. Bir topar musur ne? Deme kazma düşüyorsun, yakma bir şeyden kazma düşüyorsun diye. Ne şol Muhammed Nazarov dağı var. KGB başlıkları. Nesi de öl kadar çukurlarına öğütlerin iş düştüler. Ha. Şonu proyektlerini düzenlemiş olan öyle. O kadar ne pensuzanam öğütleri. Kurnanam öğütleri. Nesi de gerek olsa. Vay da çörek tipi yığırıyamsın. Ölün nesi. O volttur. Şonu için değil ya. Ata baba sözleri. Yakma bir şeyden kazma düşürsün. Ne sana gerek olsa. Galan pagonlarımın bolcuk belli zaten tak. Durun taksiz. Ha. Duruverin taksiz. Sizden birden şoňal çukura girersiniz. Galanca çukuruna. Yani emekin hem can sağ olsun. Emeki de işleyenler hem can sağ olsun. O öyle çağırıyor. Men bir zat koşayın şu tayda. Yeri geldi mi kendi yani. Yine biz katı gıyska vaqtdan ver şu işler alıp barıyasta. Katı tizlik bilenem ulal ya. Möçber ulal ya. Nemesi bir aklı dörödü. Merkez akıl vardı şu an. Şu dörödü. Şu an daşında aylanyan mezap. Son ve biz şu zatlara hazır ne bütün gizlenip görülen sırların hemmecesi açılıp uğradı da yani 25 yıldan beri Azatlık Radyosu näme üçün şu zatların aňyrsına yetip bilmedi diýilen bir sonra döremeli bu taýda. Bizde döreye. O şu köpçülükde de döremeli. O näme üçün Azatlyk Radyosu ine pul problemleri yok. Yine geçen aytdy ha 240 milyon dolarlyk bir ýalňyşmasam 240 milyon dolarlyk büdjeti var. Türkmen gullugyna näçe düşýär, az düşýän däldir. No, uly pul düşýär. Iň pesinden hesaplasam. Indi bular näme üçün o şu zatlaryň üstüne açyp bilen ok. Biz hiç pul çıkarman diýeli. Pul çıkaramaz ok diýip aýdypdylar. Ýöne şu zatlary edip bilýäs. Azatlyk Radyosyna hawa çıkanlar yok mudur? Bardır. O derdine
anlatmak için, problemalarını düşündürmek için çıkanlar hökmen suratda bolmaly. Ýöne şu çıkan adamları sessizlik bilen ýok edýärler, içeri berip satyp. Yıllardan bäri şonu edip gelýärler. Ine 2 ýyldan bäri ekranda ýöne 1 ýyldan bäri aktiv şu işler boýunça ýörüýte maksat edinip işleýär. Yani 1 ýylyň içinde edilen işler diýip hasaba alınıp bilinär. Yani o bir ınam merkezi bolup bildik 1 ýylyň içinde. Yani Azatlyk radiosunda näçe şo çıkan o. Onun yerine ters ýalňyş maglumatlar berýärler. Nähil maglumat berýär. Aktivistler tutulanmış, bas yapmış, Türkiye'de kovalanıp görmüş. Bu bir yalan. İkinci bir yalan. Türkmenistan'ın içindeki YouTube'a girip like basan polis işgallerini tutupmuşlar. O 300 san diye o azam der. 300 mu 30 mu deydi. Yadımda yok mu? 2021'in başlarında da may aylarında da olabilir. Şonun ýaly bir işler ýöretdiler bular. Halmyrada bunu gaty gowy bilmeli, içleýin bilmeli. Ýa-da Sapar abi biriniň adyny aýdyp geçdi de. Bir ildeşmiş adyn däl de eden işini aýdyp geçdi. Ildeşmiş kim ka Sapar abi diýip aýtdy ol türmede. Kakasy ýatyp çykyp özüm azatlykda işläp soň ýene näme baran diýe. Aýtdym ben familiýa. Diýmek eşden däldir. Hayitova diye. O Hayitova ine. Azatlyk radiosu mu şonun ýalyk ýok, Azatlyk radiosynyň türkmen gullugy şonun ýaly. Iň azyndan ýa-da bizi gyzyklandyrýan tarapy şol bolmaly. Beýlek bilen işimiz derdimiz ýok. Ine şo taýlara çelle ýanky diktatura diýilen bir gurama Türkmenistandaky ine ýa-da odan depäniň arkasynda duran näme akyl mı diýeli artık. Näme diýip bilýäs o akyl diýeli oňa. Ine şol Azatlyk radiosyna çelle o ele geçirip o şonu işledip bilýär. Kimin aklyna gelir? Adamlar hem şoňa inanmalymış Azatlyk radiosuna. Azatlyk radiosu hem adamları güýmemelimiş. Güýmäp ine şu günlere çelli getirdi. Bundan soň giden o it öldü, kişi öldü. Yol yapıldı havarları. Yani uzaklaştırma da asıl meseleden uzaklaştırma siyasatı indi ýören ok bular. Näme üçin sebäbi asıl meselelerin öňüne atýan düşünce var. O näme üçin diýip o sorap bilýäs. Indi bundan soň. O näme üçin? Ýa odan depe näme üçin var? Kime hyzmat edýär? Ýa odan depäniň nemesi gaty ýönekedir. Ýa Ünüs gören olsanız 7. blok diýip bir blok varmış. Iň o erwet neme şertlerde saklanýan ýeri. O taýda da siyasi tutsaklar ýa-da goşa tırnak içinde terörist diýip adlandyrýarmyşlar. O siyasi tutsak hem goşa tırnak içinde bize göre. Ondan sonra Wahhabist diýip tutýanlar var. Indi Wahhabistler näme üçin gyzykly bu adamlar üçin? Türkmenistanda Wahhabist barmy, ýokmy diýilen soralar bar da. Bar bolup biler ýöne Türkmenistanda Wahhabistligiň bolmagy üçin birinji İslam dinini doğru bilmeli ýa-da şoňa ýakyn bir maglumat bolmaly adamlaryň bolmasa Wahhabist bolup bolanok. O din bilgisi bolmaly. O din bilgisi bolmaly. Ýoksa Wahhabist bolup bolanok. Ine size bu taýdan jogabyny, gysga jogabyny bereyim. Indi o ýöne näme üçin Wahhabistlik o siýasatyny ýöredýärler? Sebäbi başga bir bahana ýok. Başga bir bahana gözläp tapyp bolanok. Ine şonuň üçin ýöredýärler. O siyasi meseleni o bitirdiler. Adamlar siýasat beýmänede gorkýarlar. Soň o iş ýöremänden soň näme gelmeli? Bir zatlar oýlap tapmaly. Wahhabistlik hem Wahhabist diýem ol meçhide ýene bir ýere gidip gören adamlar, beýguna adamlar tutup ýörler bular. Olam o dine de ýakynlaşmasyn, o din bilen işi bolmasyn.
O adamlar şol pikirlenmeli däl-de diňe näme diýerler, hökümet işinde işläp, para alyp ýaşamaly. Durmuş şondan ibaret bolmaly ýa-da bir näme bar bu taýda. Indi bu Wahhabist meselesi şonuň ýaly geleli kime hyzmat edýäniň nemelerine. Indi bunu zınjır şeklinde alıp barsak ine Niyazow bardy. Niyazowyň arkasında ýanky nemeler bardy. Meýmanow bar, Babagul Meýmanow. Ondan soň Berdimurat Rejepow bar. Ondan soň Hıramow bar. Açyrtsow bardy. Ondan soň ýanky Umnow bar, Jadan bar. Jadanow ýani. Igor Makarov, ýanky Hoca Muhammed Muhammedow we ýene de bir näçe şoňa meňzeşler bar. Olar hem ýoş atlaryny aýdy urar. Indi bu adamlar bardy. Ine bu bir zınjyr. Bu zınjyryň uçy nirä gidýär? Bu zınjyryň uçy Orsiýada gidýär. Russiýa ýani. Beýleki resmi dil bilen aýtsak. Has anyk aýtsak, Putin'e gidýär bunyň bir uçy. Ine üns berseňiz, zınjyryň beýleki uçy öldü diýeli, ölenmiş diýeli öz-özünden. Yani hakykatda öldürildi bu gaty näme öňe sürilýär, şu düşünje. O zınjyryň beýleki uçy, yani Türkmenistandaky uçy üýtgemegine seretmezden hiç zat üýtgän däldir. Sä zınjyryň beýleki uçy, daşyn ýurdun daşyndaky uçy şol bir uç üýtgän ok. Daşyndaky uç üýtgemelimi? Ýok, o hiç bolmaly däl zat. Gerek däl zat. Bu näme üçin bar? Bunun barlygy ine bizim milletimiziň, halkymyzyň halk bolmaýyşynda, ýani jahilliginde bar. Şu zatlary o aýdamyz ok çykyp, ýa-da aýdy uranlara da üns berilen ok ýa-da siz diýe köp biljek bolýaňyzmy diýen ýaly görgülleriň bir reaksiýasy bar. Bunun ýerine näme zat önamly gelýär? Ine Halmuradaga atılan töhmetler bardyr. 2020-nji ýylyň başlarynda men aýdyman durmaýyn utanýan. O Saparaga da şol bir wagtyň özünde aýdylan töhmetler bardyr. O ýene-de utanç beriji, hiç bir suwutnamasyz, hiç zatsız gaýtam onuň ýerine Saparagaň elinde suwutnamasy bardy. Ine şonuň ýaly bir oýun edilýär. Ýani hakykat aýdylan wagtynda oňa ýalanlar bilen hüjüm edýärler. Ine bize ýa-da maňa deň soňky bir nemelerde KGB işleýärmiş diýär-de, KGB biziň garşymyzda durup biljek güýçde däl şu wagt. O men özümçe bolmaýan bir gurama näme üçin hyzmat edeyim? Ine KGB diýilen guramaňyz şu wagt Türkmenistanyň içinde öz arasynda ýurdun daşynda bolýan syýasy hereketligi gürleşip bilmeýän bir gurama. Bu guramanyň bizim garşymyzda işleme mümkinçiligi barmy? Ýok, içinde işlän ok bu zat. Onu öňe aýdyp ýörüs. İçinde işlän ok, bu gurama daşynda işleýär. Bu gurama daşynda. Kim? Aqbel Sapar. Ine näme üçin Aqbel Sapardan aýdyp bereyim? Aqbel Saparyň aýal dogany bar diýdik. Toğuşan gelinejä. O toğuşan gelinejäni o biz ekrana çykyp aýdýançak şol derman satýardy. Türkmenistanda derman satmak üçin öýüňde lisenziýaň bolmaly. Lisenziýaň $1 milyon başlaýarmy. Olam 3 ýyllyk ýa-da 5 ýyllyk diýilen ýalyk bir gurrun bar. Adamdan adamna üýtgeýän bolmaly. O indi şu derman guramasyna kim seredýär? Türkmenistandaky ähli dermanlar bu ýonyň kökü ýa-da ýa-da Gurban Ulynyň ýazan kitaplarynyň arkasyndaky awtor kim? Babagul Meýmanow. Türkmenistanda dermana eýetçilik edýän, şu dermandan gelýän pullary Orsiýada akydýan we şu taýdan hem o özü gazanç edýän o bir kel adam. Bu kel adamdan ýa-ni Meýmanowdan sen derman satmak üçin lisenziýa almaly. Bu adamym Gurban Ulynyň arkasyndaky o iň ýakyn ýoldaşlaryndan biri kostyum bürüýüne çeli şol saýlap berýärmiş.
Onam Germaniyadan getirýärmişler. 10 ýyl, 12 ýylyň gürrüňi bu eýýär. Indi şu adamın elinden lisenzi alıp derman satıp sen hem ýurdun daşynda neme bolup bilýärmi? Apozisioner bolup bilýärmi? Ýöneköy bir logika nemesi de bu. Suwutnama da gerek. Tel logikany we suwutnama bolup ýetip artýar bu zada. Ýa-da ýanky neme geleli? Çok gasakkal değil yani var. Dinini çalışan. Bu adamı hiç kim tanan yoktu şu wagta çelle. 2 ýyldan bäri tanaýar. 2 ýyldan bäri bu adamyň ne kimdi, ne iş etdiği hiç nemesi belli däldi. Soň birden çıkıverdi bu orta. Hiç kim sorany, o näme üçin çykdyň diýip. Çyksaňam yine bizem çıktık. Doğru yani biz tecrübeli adamların yanına geldik. Öňden bäri 20 ýyl, 30 ýyldan bäri şu işi içinde olan adamların yanına geldik. Biz başka bir depeye çıkıp gıygırmadık. Bular näme üçin şonu ýalydy ya? Bular her depeden gıygırmaly, halkyň o kellesini garşdyrmaly. Eýtmeli, şol diktaturany Putin üçin gorap bermeli. Putin üçin gorap bermeli. Putin näme üçin o Türkmenistanyň içinde başarılı boldy diýilýär. Bähbidine ýetip bilýär Putin. Ine şunuň ýalak o dönükler barlygy üçin. Ýurdun içinde de köp, ýurdun daşynda da köp bunuň ýaly dönükler. Indi şu dönükler o şolara hyzmat edýändigi üçin Türkmenistan şu ýagdaýda we halkynyň göz açylany yok. Elbetde halkyň gözüni açmak üçin bu ýörüýte guramaçylykly işler alınıp barylmaly. Ine bizim 1 ýyldan bäri edýän işimiz ýaly. Biz çıkıp o bir pişiň ölene ýa itiň ölene hiç gyzyklandyran yok bize. Ine neme çık ýa-da Ruslan Mätiw diýär, 30 garyndaşy bolmaly ýalňyşmasam Almurada. O 30 diýilen türkmen halkyny gyran 25-nji noýabry organizat eden adamyň garyndaşy ine şu Ruslan Mätiw. Bu geçen näme habar berýär bilýäňizmi? O Aşgabatda ýene-de itler pişikler öldürüp başlapdyr diýär. 3-4 gün olandyr şu habary. Girip seredip göräýin. O itin pişiň öldürilmesi erbet zat ýöne it pişikden öň ýa odan depe bar. O senin 30 diýilen garyndaşyň döreden o odan depesi bar. Näme üçin şu hapda gürüňeden o? Edipsiň gördük onu. Yüzley. Hamala o odan depede 10 çevir gaýgylanjak zat ýok. 30 gahrman bolupdyr diýe. 30 hama o gahrman edýär. Şu gahrmanlyk demesinde de o ayarlı onu yani Amerikadan ya bir yerden oturmaly. Ne bulun demeleri şu biznes skemalary şol ýalak. Indi bunun ýalak ine daşynda diýdi biz. Geçen yıllardan beri eşitmedik ýyldaşlarymız var olsa gaýtalap geçeyin. O şu sistemanyň 4'te 3 bölegi daşynda, ýani diktaturany gorayan sistemanyň 4'te 3 bölegi daşynda. Säbäbi halkyň şonça bir möçber daşynda. Hoplu görülýär. Ýurdun içinde eliýetde, ýurdun daşynda eliýeten ok. Şonuň üçin üstüne hapa dökmeli. Hapa dökme siýasatyny ýöretmeli. Yani dervezäniň o gapysyndan geçip geçmejek zatlara olar karar vermelimiş hamala. O bunun adyna tanqid diýerler. Bunun adyna tanqid diýerler. O bizem tanqid ederiz wagty gelende. Ondan soňra o hani tanqid mi dälmi görersiňiz. Buna da tanqid däl diýseňiz, ine öz eden işiňizden bir misal bereriz. Ine senem şunuň ýaly dip tanqid edýärdim. Bizem o adalatly bolup öz eden işini özüňe gaýtaryp ulanýas diýip bilýäsiň azyndan. Bu zatlar bizim üçin bir diňe tutarypdyr. Hiç bir päsgelçilik däldir. Ýöne ine odan depe ýanky o zynjyra hyzmat edýändir. O zynjyryň Türkmenistandaky uçy önemli däldir. O üýtgäp bilýändir. Ýöne zynjyryň ortasy bilen
Yurdun daşyndaky gojudur esasy. Şu sistemany, ýa-ni odan depänem ýörediýän, o sizin yurdun içine gidip bilmeýänligiňiziň hem o sebäbi bundan soň arzu edip görmäň. Hereket etmeseňiz yurdun içi ýok size bundan soň. Yurdun daşynda garyndaşsyz, eýesiz, sowatsuz ýok bolup gitmäne mejbur. Iň azyndan siz we siziň çağdaryňyz, akdyklaryňyz hakynda şu atlykça bir zat diýmek kyn bolar. Yetip garşyp gider. Ve Golya Çarywanyň aýdan demesiniň üstüne şunu ýaly edip mazmun bermek isledim. Odan depe kime hyzmat edýänligi bu. Golya Çarwy boýun. Ýa-ki neme çok gazakal ha barada aýtdyň da hiç kim tananok bir 20 ýyllap hiç kim tanamady soň inne çykyp başlady diýdiň men birazcık üstüne ýetireýin. Ol dünkü başgalan hasabyna ýaşap beren şol çok gazakallýanyň Türkmenistanyňka dinni çalyşyp bol bir zat gurrun bereýin. Olar men tanıyan sebäbi bir sefer goňşymda bir zat çyna bardym morin şular bar da şoň öýünde. Onuň bir ýaşalty adama babular. Onuň bular başgalan hasabyna ýaşap beren dini şeýle şular. Krishnaitler dili başgalan hasabyna ýaşaýarlar. Onuň menem bulary nireden nem tanıyan, haýsy neme welayet, haýsy etrap, haýsy ogot, şeýle bilýär. Oňşyma bardym onuň neme de? Bular näme diýsem, üý adamdan noly, näme bular diýsem, ay bular diýdi Krishnaitler diýdi, bir hepdelik men kägeller diýdi, menem aýdym, gelin alym. Näme üçin bir hepdelik bular bolýar? Ay bular diýdi, şo hindiler diýdi, nemelen hindiler diýdi. Krishnaitler şoň ýaly dinlere uýan diýdi. Ona men aýtdym, sen näme üçin naharlamaly bular diýsem, şoň düzgün şoň ýaly diýdi. Aýtdylar, geljek diýip bir hepdelik diýdi, menem gidip bazarlap diýdi, birden produkt alyp geldim diýdi. Indi bul ba 3 wagtyna nahary ýedirýän ekenler şulary. Bularam menem kapyny açyp çalady ýykladym onuň. Ortada saçak dur, bularam mana neme hop çüllaki düýeli kerwanlary bir-birine tirkap goýberersiň, hatar. Şolar ýaly bir-birlerine bir şeýle boýunlar, şartlar, daňalanlar, şu bir aýlanýarlar, şeý saçak daşyndan aýlanýarlar. Wä bir zatlar gyýyrsy, gepdäp gyýyrsy, aýdym ýaly bir zatlar aýdyp. Wä ol gyýyrsy, aýlanýarlar. Mene way bu näil düzgün bolýar kawy diýenler. Bu näil nime din bolýar diýsem aýt sorama men bilem ok diýdi. Indi men aýtjak bolýan adym şu. Başgalar hasabyna ýaşap gaýdan ene şu çok asaklýar. Bu özüm tanamaýan pikir etmesen hemmes tanıýar. Tanıyan adamlar paýly. Onu taşary urdu. Nime u beş al gaýdanna Krishna'yı bolanyp düşünmen näme etdiler diýip. Yalan sözlüyor. Krishna'yı bolsa ejesine çen oturtdylar bular. Ejesine çen Krishna'yı etdiler, dogondan çen Krishna'yı etdiler. Näme üçin olar adar berip onda näme ejesine getirmendir? Kanada bir öd gaýdypdyr. Adar berýän olar ejesine dogondan getirmeli. Kendiler ýanyna ýollaşdyryp ejesine çen oturtdylar. Näme üçin olar getirmediler? Bir adama tutup bir adama adar berilen näler? Krishna'yı bir запрещающий neme bolsa, religiýa bolsa onu kapitalla hemme garnaşda tokum tiýji bile şu wä diýip aýlanýanyň hemmesi näme etmeli kenlerde? Getirmeli kenlerde. Ha? Başgalar hasabyna ýaşap görün bu taýyp bunkun ekrana çykyp bara hondan bäri ol adalatyň üstüne adalat şarapyna göreşen bolýar. Yalan hemmesem yalan. Zıptırın yalançy. Yalan hemmesem. O taýda da sokup arasynda da ay saparlyňyz ogry plan öz götüňe bar sen. Men mafyony diýdiler beni. Sırtyndaky bokuňa bar sen. Golya Çarwy näçe men çağırın ok neme interview bermäne öz ekranyňa. Çağırsa da menem saňa bir tüňsürip bir diýsem sen ýerden çykanyň. Bana şonu bir adam gurrun verdi şol. Krishnaitlaryň. Bak men olar gowulýan, gözüm bilen gördüm. Yalan sözler bilsek gözüm bilen. Olaydan bulaya geçip ýörýän eken bular. Olar öýdi,
işlenok, bolun işlenok. Kimin bir hepde sakladı şolorda 3 wagtyna nakarlanıp yatyalar, turyalar şo jaýyň içinde. Üýüşüp. Wägirşme birdatlar, ýygyrşme birdatlar okuýarlar, saçaňdaşlar ýörer. O da yalan olmalı kandiyen ben. O da nälerler. Şoňadan ýan däldirler. Şo dilini bir bilýärmi diýip sorasana şolordan. Şo hindilen dilini bir bilýärmi diýip soran. Şo bir dini alma üçin dilini bilmeliksen. Büyük nazariyetçilik almak için edilen zatlar olmalı başka. Bir zatın legendesi yani daşına çıkarmak için legenda. Burar yürüte ahırda Türkmenistan nakları işleyebilir. Ama jurnalist olsa halkın gözü aşakta ala derdi. Halkın geleceği hakta ala derdi. Halkın derdinden paylaşırdı. Halkı çıkan yıkılan çukurundan çekip çıkarırdı başardılar. Ha. Soňam Etmedim. Hani o şo plan pistigan, halmrasyon plan pistigan, öyle çağırıyor plan pistigan. Siz öz götünüzdeki bokunuza varın. Birinci bilen. öyle çare we ine Anama yandırıyor bular. o ne çok gasakkal diýilene. Şu 2020-nji ýylda 2 ýyl bundan öň ilkinji çykan ya 1,5 ay bolandyr çykanna. Bizde bar nemesin. Şo taýda bir o Türkiýeden o ýaşlardan gelen hat diýip özü bir hat ýazyp okapdy şonu. Şo taýda o özüniň adyny tutturup pelançaga diýip o Gurban oly indi öz işini başaryp bilenok, onuň ýerine ogly Serdar geçsin. O şonu halka da ýetirin, özüne de ýetirin, köpçülik dinlesin diýen ýaly bir hat okady. Ine şo wagtlar o köp adam, şunu aýtsaň düşünmeýär-de, şo wagtdan başlap adamlary ine şu häzirki neme taýýarlaýar-da, ýöne olaryň taýýarlap beren zady bizim üçin şolur bankadaky o ikinji siňekdir. Üçüncü sinettir, tapawdy ýok. Hemmejesen bir bankanyň içinde bize ber. Oğlu geçsin. Bize şo maşgalany cezalandyryp biljek, o şert öğretseler bolýar. Ine şonuň ýaly ine mäni şol wagtdan başlap ýöreden adam bu. Ýa-ki çok gasakkal diýileni. Näme üçin ýöredi? O orsa hyzmat edip biljek, şerti gorap saklamaly. Yani şo maşgala birden yıkılsa gitse yine bir zat bolsa soň tapmak kıyın da yine Niyazow bilen bir gezek ýalňyşdylar. Niyazow sebäbi azyjyň bolsa öz diýenli adam. O mekir adam. Pikirlenip bilýär, o tilki diýen adyny yine Halmurad aýdýar, ýöne ýaralanok diýip. Yine şonuň ýaly bir adam bolandygy üçin onuň bilen baş edip bilmediler. O samsygyndan samsygy gerek bular indi bundan soň. Şonuň üçin şo maşgala Türkmenistandaky iň bir samsyk maşgaladyr. Onuň aşagynda samsyklyk ýokdur. Şonuň üçin şo maşgalany näme etmeli? Reklama etmeli. Ine çok gasakkal 2 ýyl bundan öň başlap reklamasyny edip ugrady şonuň. Soň ýanky beýleki o kel bar, Baýhan diýileni, olam syky baty ýygy-ýygydan edýärdi. Ine bularyň nemesi o seredin her haýsy aýratyn bir dagyň başynda gyýgyrýandyr. Her haýsy aýratyn dagyň başynda gyýgyrsa, aýratyn mykän diýip pikir etmelmiş dahal. Ýöne hemmejesem şol bir sistemanyň puluny ýerler. Şonuň üçin bular ekrandan gitmeli däl, biz ekranda galmagyny isleýäsek, bular ýok bolsa-da biz yalandan bir şonuň ýalyk neme çykarmaly boljakdyk. Bular işleýär. Onamy açyk aýdaly. Näme üçin aýdýas? Pikirlenmegi üçin jemgyýetim. Jemgyýet o pikirlenmeli. Bir salym olara maý bermeli, ondan soň gerekli wagtynda gerekli zatlar aýda ugramaly. Bu zat şonuň ýalyk ýöredilýär. Bizim prinsiplerimiz boýunça. Türkmenistanyň içinde öderi rejim bilen sistemi bilen halk saklaýarlar da. Ondan yurdun daşynaky milletim bu jurnalistler üstü bilen saklajak bolýarlar, kontrol edecek bolýarlar. Olar pul satyn alyp, olar pul bermede işlemede.
Şular menne pul vermese adi ağzına matmayalar. Bir köp tölenmese. Yani şolum üstü bilenim biz yalı halkı şey saklacak bolyalar. Nämemişin? Inanmalyamşın, saparklym owrumşyn. O halmrat söýünüp eýlemşin, inanmalyamşyn daşyna adam üşmedin niýe. Bunu onunla gep ýaýradyp şeýdip bir-birine gep ýaýradyp halky ýa serpikdirmek üçin edýärler. Ýöne hemmesi samsykda milletin. Men şu size goşulmaka oturup ilk analiz etdim. Köp dinledim. Bir giden toporlar vardı. Bu toporların hepsini ayratin dinlep kemat analiz ettim. Ondan sonra koşup başladım. Ne için? Tabii men bir neme hasitla predictable. Ya bir ya o predictable öňden görücü mü? O öňünden görmekde. Öňünden çak etmek ha. Hasit ba çaklama hasitim ma. Şoň üçin şu adamlar bilen gitsen doğru yol bolýar diýip düşündüm şoňa. Şu adamlara gitse hiç wagt ökünmersiň diýip özüme şeýle diýdim men. Muny men birine ýalaklyk etme aýtdym däl. Men hiç wagt halamaýan birine ýalaklyk etmeli. Ýalaklyk eden adamam halamaýan. Ýöne men dogrusyna dogry aýdýan. Şaýda dogrusyna dogry aýdýan. Şu ýaşlylar bilen gitsen diýmek uzak gidersin. Ana şoň ýalyk halka da şu maslahaty berýän. Elmeden pikirlenin. Ol dağın üstüne plan pistikany kıygırsa ona varıp el çarpışıp şey tomoş edip el çarpışıp oturma. Yalan dağıtlar hemmesi. Yo gitsin biz cemiyetin dürlü bolmagyny isleýäs. O bir dürlü bolup bilmeýär. Bir cemiyetin soňudur bir meňzeş bolmagy. Amerikada ýene näçe dürlü düşünjeler toparlar var. Gatkendir. O Allah Muradov diýär şoň. Çok kasakkalyň özem bolup biler. O kaýyn Allah Murad näme etdi ho size aýdy berin suwutnamaňyz nerede diýär. Öýde bolmaly. Edil öýde bolmaly. Hawa. Hawa sen öýde bolsaň aýdyp berin men sana. Mary welaýatynyň wekil badyr etrafyndan näme? Hawa. Sen ýarandan sen bilýär. Näme suwutnama gerek sana? Suwutnama gerek bolsa näme üçin bir ýerden çykyp gaýtdyň? Näme üçin beýleki oturdan eneniňiz, ýejeniniňiz, bazjynyňyz, doganyňyz, ýan ýollaşmaňyz hemmesi çykyp gaýtmady. Kanada tarap. Näçe bir ýerden gaýtdyň? Beýle zapрещающий religiýa bolsa Türkmenistanyň. Türmesinde beýle sürme garaşýan bolsa. O döwürde bar şolong ittip hiç madnym tutanok şu 90-njy ýyllarda şu. Ittip hiç bir Krishnalaňa tutulmady şu taýdy. Hiç bir neme tarapdan, kanun tarapdan bilen hiç bir ýere basylmady. Menem o şaýat. Ine sana? Jogap. Ýanky ýa-da özü bolmaly. Ama şonuň üçin ýöreýte ekrana getirdik. Ha bular şol nemäni gorap saklamaly. Mine Belsaparyň nemesi bar da kommentariýasynda. Ola çarýany siz aýtdyňyz. O şu Saparıklym bilen Halmurat o söýünüp ýurda o getirmez ýalyk o näme etmeli bolsa ederin diýip kommentariýasy bar bunyň. O kommentariýa bar o. Indi bizim üçin gyzykly däl bu adamlaryň hawa gelmegi. Men mysal üçin bir adamyň ýurduň içine gelmezligini näme üçin höwes ederin, arzu ederin. Näme üçin? Näme üçin? Bunun arkasında bir zat olmalı hükman suratda. Etmer bir adam beýleki adamyň o ýurdun içine barmazlygyny garantiýalaýajak bolýar. Öz elleri bilen men etjek diýär adam. Men öňüne aljak şolaryň ýurda barmaz ýa. Ine pikirlerini vermeliyim şu taýdan. Bu adamlar ýurda barsa, ine şu iki adam, görýän iki adamymyz ýurda barsa, arhivler açyljak. Arhivler açyljak, soň ýanky ine häzir bizdiňe towşan gelinejäni görkezlikde ýanky Belsaparyň aýal dogany, derman satýan, dermanam ýanky Babaguly Meýmanowdan litsenziýa alyp satýar, $1 milyon vermeli.
Bulardan 1 milyon dolar alan değildir. Yani daşında hizmet edip börde şoň hasabyny açan bolmaly. Ha. Soňam 1 milyon dolar kendat dämi? Türkmenistan üçin o katken zat o. Ýöne edýän hizmeti diýmek şonça bolmalydy bu adamyň. Yani rejime edýän hizmeti, rejime berýän hizmeti. O 1 milyon diňe aýal doganyň o taýdan özem neme edýän bolmaly? Girde jalýan bolmaly. Diňe aýal dogan däl, özüniň bir paýy bolmaly şonuň içinde. Ha soňam şu nemänem aýdal aýal dogan indi şu häzirki ýaşap ýören ýerine gitjek bolup ýör. Welsapar ne eşdiýäsiň sen bizi. O aýal doganyň o nira gitse de o gözler vardır onu izarlap ýören näme iş edýär. Nira gitjek bolýar? Häzirki ýaşap ýören Göçük ýaşap ýören ýerine göçük bolýar da. o izarlanýan sen o taýdan göç diýip maslahat beripdirler. Yo jaý satyldy dämi o? İki jaýynam satyp başga bir ýere gitjekmiş. Ine höel sapar. Ulam bilmeýän bolsaň bizden eşit buna. Şunuň ýaly bu ýagdaýlar ýanky çok gasak galan ine şol nemeleriň içinde. Mümkin. Aýal dogan bilen ol erkek doganyň arasy bulaşan bolmagy mümkin. Sen etdirdiň men günýaly günüm bar derman satyp günýaly gazanyp otyrdım. Sen diliňden iki barmak diliňden boldy. Men başyma bela getirdim diýip ikisiniň arasy bulaşan bolmagy mümkin. Şonuň ýaly bir neme ýöredilýän. Men şu bir zat soraýyn taýda dilime gelip durka. Saparaga ýani Azatlyk radiosyna Haýytova diýip bir işede diýdiňiz ady kim ka? Neme şol Bilemok familiýatyny demedýän şol gardaş bolmaly. Haýytowyň ady näme şol neme ýustisiýa başlygy diýdiňiz. Minister ýustisiýa boldy. Haýytow näme Haýytow kitaptam ýa-da Nireli öýdi? Şärjewli. Menden kiçisi var, iqlim şoň edin işleýär-de. Şoň neme gylan upravleniýetiň başlygy. Haýytow ýa ir döwürde deme minister ýustisiýa. Haýytowlar başga da kendir Haýytowlar bar. Onuň ýadyp bastı, näme üçin bastı düşünmedik biz. Niyazowyň bastı ýa-da şu arkasyndaky akylmy Niyazowyň mümkin däl. Bir Ha, bu adam hemme deme- zatdan habardar bolmagy. Bu nädip başlandy ben biraz gurrun göreýin de. O ne ýakyn güýji hem pul akymyny barada känetdik de gurrun pul akym ýerlerine geçirmek üçin. Ýöne puldan başga güýjem bar da. Eskeri güýç. Onuň KGB 96-njy ýyl Tapar Seyidowy aýrandyrlar. O Tapar Seyidow kadrowy KGB-şnik. Ödem ýani Türkmen torly Türkmen ýygy. Ýani bu atlarnak o gatwur neme dämese neme çagadym derler. O onuň Tarjayev bardy. Minister obrony aýrlandyr. Onuň hemme jetini ilkulak başka işe geçirip şu taýda da kriminal ýa pul oglady nämetli diýip şeýit bastyrdy da. Ýani Gurwan ağa gurrun görendir. Gurwan şu taýda Gurwan baranyny olar otyrdy da şu taýda. Ana güýjem şeýit waýdylar. O ýerine Muhammed Nazarowy goýdular KGB başlygyna. O tudu biraz polisiýasyny güýçlendirdi. Onuň Kabulow wady. Terket gullugyň başlygy Akmurat Kabulow. Onu aýrandyrlar. Özüm olaň ýerine gelen kadr bilen deňeşdirseň näme üçin aýranyp görmýärdi.
Onun yankı ya basen iyidine degmecek adamları getip koyarlar da ödüm kadırın ad vakti. Ödüm in kulçuvo yerlerde. Şimdi devlet minister abaronu KGB onun iktisadiyet o esker yankı paranzat neme terket kulluğu. Ne hem meclisin alanda yem elinde demedir. Yani şu dövrüm tutluk başlandır. O terket yapılandır. Yani adamlar erken çıkma gelmedi ala edilendir. İnformasyon yapılandır. Yani bu da atlar hem meclisi yani tarihini öğrensen yer ve yer öyle oturup gidiyorlar. Bu türmen emesi güçlük başlandır. Yani birisi. Yani bizim dövrümüzde türmen bağdığını bilem yok. Bağdır, işlep bu yok demeye alak, bu lokan cinayet yapılır alak. Onun triyek tövdeti. Onu tutulup batılıp görülen adamlar bir de yarımda bolsa bolyan, Roosevelt dövründe de bolyattı. Ne tren deme dövrlü, yani 95. yıldan bu atlan hem beceri yüz ütgötte. Ben 96. yıl bir 3-4 günlük var kayttım da gidliğin yol bile. Sonuna pay verildik aydan daha. Yani o koyup giden bir yarım bir milyon koyup giden Türkmenistan'ın yok deyip o neyle bir yarım milyon için yok sen doğru mu deyip de. Yani şu tayda yani iktisad hemen eline geçirdiler. Yetkeri hemen doğru demettiler de. Yani devlet ağdarışı şu at bulun. Şu devurdu. Şu devurda KGB'nin hiç yerde adı çıkan yoktu. KGB'nin oğlunları görecek manam yoktur. Hiç yerde ben KGB'nin işgal edip bir önüm derdir. Neme derdir. Böyle sağda prosto adam yalak adamlar. Indi hazır nahiyele. O 6-7 tane gelinleri men işleyetten akbarat kabulufun onun Nagumanov tipadı biz bilen bile okuyadı. Yine de bir toparlar var. Galaksiyonov tipadı. Son ayalı biz işleyedi. Bir topar nemeler nememiz işleyedi. Öyle ya iş Sverkroş işleniyor. Da kete 8'de 9'da onu kendi işlenen ödüler gelirler ayarların yanına. Çay veriyorduk, su veriyorduk. Adam hiç demet atları yok. Ton başladı bu atlar. Öyle bir eski başladı. Yani şu gücü eline geçiriyençe o yani humanitar Türkmen Birleşik diye ne alak o açık kapılarını emeti alak. Şu dövrlerde ben Türkmen başam deyip bile yoktu kendim. Olur ya alak demedi yok diyor. İyi fiyeliyette. Çalı ondan bundan atıştırıp bağırlak vuruyor da cemiyet neyle götürün o. Olmasa kerkip giden yerine gidiyordu işlen. Tapın yerine ticaret ediyordu. Kaytan Türkmen oğulları değil ki Sovyet demelerinin içinde. Yonda varıcı değil. Sen anneme oluyor. Uzadın yeri elleri yetti. Ehli post-Sovyet demeyen içinde hiç öyle yani Kemya'da bir türlü kuşumlarını duyuyorum doktor. Kaytam o Sakhalin'den çenni Nahotkot'na çenni gidip geliyorduk. O işimde bitiriyorduk. O Sibirin içinde turu fabrikleri, rahatları, metalurjik nemeler bir iş yapıyor. İşte adam neme der. Yani şu atkıyakda evlendiğin Türklerin yer bilir yok ya. O yurt Türkmen'in yurt değil. Türkmen otaydı yaşap bilen o. O yaşar yalak edilmen. O şunun için bir ilk olarak içki düşmanımızdan taplanmalı. O Türkmen'in aslında düşmanım yok.
hem de içinde öz Türkmenin içinden çık. O senin taşına oynayacak, kullanacak kendi. Ne bunun tarihi öğrensek hem de kontrol. Onun menen tecrübeli bir patavetten oluyor da tedavi. O ben özümü bana baka verenlerden kovtan yanına. Onun ne mi diyen oradalar, onun ne için diyen mi diyen. Onu iderla vermedi. Ben de şey. O ben öyüm bir patavet göründürüp ben öyüm değerlerini bilen oklar. On kansenerini tanıp ölürdü. 40 tane kansener var. Orayı da bir iyice yatan adam derler ben. Kurban ağada ayrı oturuyor. Dün kınemesinden orada ağabey 3 ay 4 ay bile oturdum diye de. Şu men oyum diyen öydü yaşap gören adam şu. Kurunum şu. Sapardan kendi doğumlu olan. Varlıklı, nemelikli, eden oğlun. Edenli oğlun. O benim oğlum şimdi tezmi çıkaram yok. Yani her bir samsağa ne o cevap verme dememiz yok. Sonra o samsyk bolsa ona jogap bermeýär, samsyk Yok bolýar. ne demet ben. Qaytan öýleri kimdigini o bilýän. Yo şu tarapyny belli edýärler, bu tarapy. Evet. Özlerini tanıttılar. Wagtynda tanıdyk, gowy boldy. Yo gerek indi bular näme etmeli? Yumşak siýasat alyp barmaly. Birden belki mümkinçilik görese hüjüm edersiz diýmeli. Ona mine şu taýda aýdyp geçedi. Onu etmedi. Şu wagt hüjümleri kän däldir, üns berýän bolsaňyz ýöne ýalňyş işläp uğratdy. Yani gerek wagtda o hüjüme geçip biljeklerine şu taýdan aýdaly. Şu taýda ýuwaş Halmyra daha söz berelsoň jemlesem boljak. Ýa-da bir topar meselem gowap geçdiniz de men şu başından ýanten tapara şu haýyt diýdiň da adyny tapmadyň da şu ýaşyl men bilýän bolsam Yusuf bolmalady. O Yusuf Said. Ýadyma dogry gelýän bolsa. O. Şol Bu ýaşyl ben tanýan ýykmaçylygy diýilýär. Olumly bilimli ýaşyl. O kitapda da ýazyp görün ýaşyl bolmaly. Şoň eline çykan bir okuwçy ene geldi Mehmet Egdirov, men bilen bile parlamentde oturan ýigitdi. Maňa şol kanunçylyk ödem şol oglan. Olan şol paýytyň elinden şo student bolup ilim alyp çykan adamdan o ýigitler. Ene ýanky azatlyk meselem kan boldy. Men dün özgece çıkışımda da aýtdym. O şo taýda işlerlerde ýüzlerini aýtdym. Bu meselany watandaşlar bir gepleşiň çäginde ýa 10 gepleşiň çäginde hemmejini aýdyp boljak. Gatykan taryhy barmy? Gerek hem däl bidir. Yok, adamlarda sorak dörýär da. Nähil bol näme üçin bol? Nira barp ýetdi. Men Azatlyk radiosyna ilkinji gezek interwýuny 1900-njy ýylyň may aýynyň birine berdim. Şol Şweýçariýa Türkmenistanyň resmi delegasiýasy bilen gidemizde Ataçarewiçe hökümet delegasiýasynyň ýolbaşçysy bolup gitdi. Menem Türkmenistanyň parlamentiniň ýolbaşçysy bolup şo taýda Şweýçariýanyň hökümeti döwlet başçylary bilen 2 gün duşup şo taýda resmi şertnamalar barada laşyk. Şonu birinji gezek men Azatlyga interwýuny berdim. Şo günden bäri soňky weze kaçan aldylar men interwýuny. Geçen ýyl 27-nji oktýabry gawatlap o gözelçigin jaň edip aldy. Şoňa çeli şol radiýanyň içinde näme bolup geçen bolsa, kimler işlän bolsa, kim nädip gelen bolsa hemmejiniň taryhyny men gözüm bilen görende, menem gözli şaýat. Ne Gurban agam şol owadan nepe bilen Abdüşükür şaýat bolşýar ýa Krasnovoda ýa Mara. Menem şol azatlygyň içinde bolup geçen ähli zady ýanyna turup görmesem şolaň edip oturan işlerinden öz ara gurrunlarından çıkarılan neticeden bilýän. Bulan içine nädip şota Türkmenistanyň kadr getirdiler. Nädip olar işläp başlady. Nädip bir-biriniň aýagyna asyldylar. Nädip bir-biriň ýeňsesinden arda ýazdylar. Edil bir bankan içindäki möý.
içýän berigini çakyp bererler. Yani bulan hemmejin aýtmak üçin gatkan wagt talap edýär watandaşlar. Onu soňam o taýda adamlar, şu taýda işläp soňam depirip kowulan adam. Maňa şu taýda gerek däl olar. Maňa olar ýurda baramyzda gerek. Haçan arhivler açylanna, haçan illüstrasiýa geçirilenni, ine şonuna gerek hemmejikler şu taýda ine halkyň öňüne aýdyp berer hemmezat faktlar bilen. Bu taýda aýtdyň, aýtmadyn, diýdin, diýmedin, olaň ýüzü duýan dawanynyň galyň ýüzüni aljak zatlar ýok. Ýüzüni süperer ýene de başga zat bilen. Ýöne başga bir söz bilen ýene de şol siýasatda sokuljak bolar. Bular öwredilen ilim şol köp bilmişlik edip halkyň gözüni başyna ýylan, halk bir ilimsiz, bilimsiz oturan beýşaredir. Şonu edip otyl. Ol şolun içinde birce faktor getirenç 13-nji ýylda şolun içinde Zawady diýip biri bardy. Azerbaýjanly asly ýöne şol bütün Orta Aziýa gulluklarynyň başlygy. Kazakstanyň, Täjikistanyň, Türkmen, Özbek hemme gulluklarynyň başlygy şol. Onu elinden tutýarlar, gönü şol Täjikistanyň prezidenti bilen gatnaşyp şolardan pul alýanlyk üçin. Täjik gulluklynyň üstü bilen. İmamala Rahmanowy kritik etmelik üçin. Hawa, aşondan soň näme üçin onu kowdular, Täjik gullugyny kowdular, emma Türkmen gullugy bardy, hiç any aýtma, 8 adam işden çykyrdylar. Amerikanlar. Türkmen gullugyna 8 adam götüne depip kowuly bagyşlangy. Näme etdi olar? Näme üçin onu Türkmenistanyň durmuşy barada niýe söylenen soň käme o taýda gepleşikler bardy. Tegelik stol bardy oppozisiýanky. Nazara galyp barýardy, gullugy gördün ýa. Ondan soň ýeme bardy, bir türkmen bir ykbal edip, Türkmenistan ähli bir ýerde bir halkyna hyzmat eden adamlar atlar tutulýardy şo taýda. Soňra türkmeniň ortak dili diýip, Türkmenistanyň ortak dili barady, gurrunlar gidirip otyrdy halkymyza gerekli zat. Hemmejigini şol adam alyp barýardy. Ol adam işden kowdulyp programmany ýapdy. Bolun zat gatykan, Zawady ine şol şotadı, eger Täjikden paralyny bolsa Türkmeni näme üçin alman? Onu näme üçin şu gepleşikler ýapyldy? Näme üçin şol azatlygy hat ýazan adamlar Türkmenistanyň, soňra şol azatlykdan şo hatyň adresleri adamlaryň atlary ýygyny Türkmenistana gitdi. Ol adamlar atsız sorsuz ýitirmedildi. Olar siýasatçym da hiç kimem däl, öz durmuşyndan ýaly azatlygy hat ýazan adamlar. Kim uğrattı azatlıktan iyidine şo hatlaryň awtorlaryň adyny adresini. Ýurda baramyzda hemmesini çykaryp men şoň üçin aýdym. Howlukman goý urunsunlar kim näme diýen bolsa men işim ýok goý. Ýani olsaň kemene gaty dogry zat aýtdy. Bize hiç kim gel birigeni gerekkä birikçi adam birigip kollektiwlen işläp goý olaram näme iş edýän bolsa hana halk bersin her kişiň bahasyny olaň eden işini de, etmediği işini de. Cezasyny halk berer, Tanrı ýalkasyny halk aýdar. Halk kör ýallar bir samsyk däl o ne derejede kabul edýär bu bizim halkymyz. Wagty geler berler. 20 ýyllap dillerini diýişläp gezdiler, görmedik tiren bir gapdala sowuluk gezdiler. Şu ýa-ni 20-nji noýabrçylar barady. Bir düýpli hiç zat aýdylan ýer ýok. Şular ýatlap 2-2 gepleşip uğrasam ay näme gerek halmyradagy diýip şo taýdan bu. Ya ýarsyny kesip aýyrdylar ya asla geçirmediler. Hawa şol adamnyň içinde men süýtdeş doganym ýok. Ýöne şol adamlar halk üçin etjek bolan işlerini bilýänler. Şol adamnyň özü şol filaman geçsin ýöne edeni işine bir hormat goýman bajarmaly o millet. Näme üçin şol edilen hak bizde? Biz eger millet boljak bolsak, biz halk boljak bolsak, biz bir wagty döwleti şo topragy saklap galjak bolsak, onu biz şu zatlar üstüne näde böküp geçip bilýär. Beýle beýnamysly. Nähil bolýar? Men hiç kim şumar ýüzüne alasym gelen nak ýöne hemme kişi öz aýna barynda özüňde ýüzlen berin soragy. Watan üçin näme etdim, halkym üçin näme etdim, ertek gün biz näde ýaşamaly? Şu soraglara bir jogap tapyň özüňiz. Menem dinlemen saparaganım dinlemen, yenem birinin dinlemen, özüňiz bir dinlemen başaryn. Şonu çykaryn azy hakykat hemmeni. Sag bolun, men düşünüp otyryn, görüp otyryn, ýazyp otyrlar, jaňa diýerler. Ine duýgudaşlyk belirýärler. Saparagada, maňada, oňada hemme kişi. Millet bir dogan ýaly özüni duýup başlany, yenem getirip şu arasyny bomboklanýar, bir topar poh oklaýarlar, onu bir millet kime inanjagyny bilen aga.
Siz şonu etmeň de hany ýagyňyz göreşik bolsa, hany şu rejimiň garşysyna göreşiň, biýliňiz bu şandy. Ýöne şonu medenatlar. Gerek gel bulary göreş. Şu diktatura näçe köp uzak dursa, şonça gowy. Täp bilen öz eden etmişi var, eden jenayeti var, jogap bermeli ýeri var, şonu biz etdirjek. Kim bolasyn tapawut ýok. Doganym bolsa da cezasyny çekär şutay. Ýöne bir şogullara bir yetmäge bize bir yol verin, wagt verin, özüňiz barın bolmasyn. Kim baranda da men ýurda barýan. Ýöne biz barsak siz geler misiniz? Ene mesele şo taýda. Ýöne getirmeli bor sizi. Gelersiniz. Gelersiniz. Prokurorun ene emesi boýunça siz ene erteler ertmeli ýerine. Jogabyny berersin. Kim bolaýyn men adyny tutamak hiç kim. Täp berdi biderek at tutanyň bilen bitýän iş ýok. Siz bilen nähil görleşmeli, ne ýurduň içinde ene prokurora berersiňiz. O taýda. Jogabyny. Ewa halka berersiňiz suwdyň öňünde. Maňa hiç jogap bermek gerek hem-de. Ýöne bir şular ýagdaýda en soňky ene bir damja şuma ýa halk almaly, öz ýurduna eýe çykmaly, ýa da ýetip gitmeli ýer ýüzünden törtme. Döwleti bolmasaň ýetip gitdiňdir. Şu soraga da jogap bermezden, şu soraga jogap gözlemezden ters ýorup, şu adamlary arasyny çöp atyp, bok atyp, çeýdirip bular gün güzarany dolandyrjak bolýar. Bolmaz enne ol halk oýanyny siz giýjak alyň. Şonu aýtjak boldum men. Ine gysga saýtsam şol, onuň ýene de bir zat aýdy. Dün Gurban ağa şol gepleşin ýemesine ilkinji görkezmelerini berdi. Oň dowamy kän watandaşlar. Hepde de bir gezek, iki gezek berler durur. Gurban ağa var, ýene de 5-10 tane adam var, eýýam. Olan görkezmeler var. Hemmejikden eýýam suraty alınıp taýýar saklanyp dur. Terjime edilip dur, İngilizce geçirilip dur. Mi iki gullugymyz işläp otyr, Hudaýa şükür. Näme üçin döwletiň içindäki şol mähemeti işlemedi, döwletiň ýa halkyň peýdasyny 30 ýyllap. Näme üçin biziň döwletden guramamyz şaýyň içinde ene olan 30 ýyl etmedik, işini edip otyr. Sonra hemmäňiz bir adamlar sizin pikirleriň, oýlanyň, hemmämiz şaýda bir öz etmeli işimiz etmesek şu döwlet düzelmeýär. Sağ olun dinleğiniz için. Eğer başka aýtjak diýjeňiz ýok bolsa şu taýda tamamlasak. Nähil görýäňiz? Bor. Menim şu taýda bir galaýym guturmaka. Ene watandaşlar, gadyrly mehriban watandaşlar gördüňizmi dünkü gepleşigi dinlediňiz hemmäňiz. Adalet niýeredigini özüňiz jogap berin. Adalet niýerede ekeni. Şol ýalançy jurnalistlerden ýaňyzmy? Ýa-da ene şu dünkü adamyň diri galan adam odan nepeden. Şoň sözlerinden ýaňyzmy? Şu jurnalistleriň etmediği işini emiki edip otyr. Enen bu zatlara hakykatyň adalatyň niýeredigini özüňiz jogap berin. Bolu sağ olun. Bolýan da sağ olun, ýyldaşlar, ýaşullar. Sağ olun, ýyldaşlar, sağlykda görüşelim. Sağ olun.